Salam yana hormatly adamlar. Garaşsız baq bir tarap yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştırgan Watan habarlar gepleşmede başlayaz. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ahali vilayatynyň Babadayhan etrarynyň çäginde gurulan täze dokma toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Täze dokma toplumynyň açylyş dawratynyň geçirilýän ýerine bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Ma'lum bolşaly Babadayhan etrawynyň täze dokma toplumy hormatly prezidentimiň 2018-nji ýylyň may aýyna kabul eden kararyna laýyklykda gurulşyna başlandy. Bu toplum Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2018-2024-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasynyň çäklerini guruldy. Babadayhan dokma toplumynyň gurulşygyna badalyga bermek dawratyna vice-premier Serdar Berdimuhammedow gatnaşyp, dawra gatnaşyjylary täze karhanaň gurulşygyny başlanmagy bilen gutlady we bu toplumyň sebitiň ykdysadyetini döwrak derejede ösürmäge, halkyň durmuş taýdan üçünçiligini ýokurlandyrmaga gönüktirilen iri taslamadygyny aýtdy. Ine bugün bolsa hormatly prezidentimiz täze toplumyň açylyşyna gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz ýer bilen paýtagtymyzyň halkara howamendinde geldi. Döwlet başdanmy täze dokma toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşmak üçin Ahal vilayatynyň Babadayhan etrawyna tarap urady. Täze dokma toplumynyň açylyş dawratynyň geçirilýän ýerine bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Mähriban watanymyzyň dürli künjeklerine gurulýan milli ykdysadiyetimiziň geljegi uly bolan eksport orly pudoklarynyň ýokary tehnologiýalyk karhanalary ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň barha berkeýänliginiň aýdyň beýanydyr. Gaýtadan işleýän fenagaty degişli täze defan ulanmaga bermegi, dokma pudogynyň ösüş strategiýasyny durmuşa geçirmegi, ony ösüşiň täze belentliklerine çykarmagy, ýokary hilli we bäsleşige okyp önümleri artdyrmagy hatagyny alynýan girdejileri ýokarlandyrmagy ýolunaky möhüm ädime guruldy.
Hormatly prezidentimiz azaýyp çykşylar üçin sunul saatlaryna minnetdarlyk bildirip, Toporun ýolbaşçysy, Türkmenistan halk artisti Zemal Taparowa bilen söhbetleş boldy. Döwlet başdanmy söhbetleşiň dowamynda häzirki döwürde ähli ogurlarda bolşy ýaly medeniýet we sunul dylgymyny da täzeçil usullaryň, häzirki zaman tehnologiýalarynyň işiň ornaşdyrylýanlygyny belläp, täze saat verilerini we tanslar döredilerini döwrewap tehnologiýalardan netijeli peýdalanylmalygyna üns çekdi. Şeýlede hormatly prezidentimiz Toporun milli medeniýeti, aýdym we tans sunugatyny ösdürmekde zerur işler alyp barmalygyny, häzirki döwrüň ruhuny laýyk gelýän hemde milli sunugatymyzyň nusgalyk görelgelerini öz içine alýan çykyşlary taýýarlamak ornuny zerur tagallalary etmeliklerini belledi. Döwletimiz ýurdumyzyň medeniýet we sunugat işgärleriniň hasam dörejlikli işlemekleri ornuny mundan beýlägem zerur tagallalary etsekdigini aýdyp milli liderimiz sunugat işgärlerine mundan beýlägem täze döwrewap eserleri döretmegi arzu etdi. Türkmenistan halk artisti Zemal Taparowa hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hemme taraplaryň uly ösüşlere beslenmegi ornuny zerur tagalla edýänligini aýdyp, gönden-göni milli liderimiziň aladaty netijesinde giň sahrada azaýyp täze häzirki zaman toplumyny döredenligi, näse wagtlyk ýoly bir salymda geçmäge mümkinçilik berýän döwrewap awtobanyň ulanmaga berilenligi halkymyzyň bu ýytynjyny belinde göterenligini aýratyn belledi we muň üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini aýtdy. Sonra hormatly prezidentimiz esasy dawaran geçirilýän ýerine bardy. Suňur hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz, hormatly dawara gatnaşyjylar, gahrman arkadaşlar, siziň parasatly başçylygyňyzy, garaşsyz baky ýitirip Türkmenistan döwletimiz bedew wady bilen anamly öňe barýar. Ýurdumyzda ähli bolgamlarda taryhy özgörüşler amala aşyrylýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dokma tenagat puwdugyny 20 ölçüberli döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilip, kämil tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan döwrewap dokma toplumlary ýergideli gurulýar. Gahrman arkadaşymyz, şu dawaraly pursatda Babadyhan dokma toplumynyň açylyş dawarasy münasibetli sizi hemde bagtyar halkymyzy tüý sürekden gutlaýar. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, döwletli işleriňizde elmudama rowaj bolmagyny arzu edýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar, häzir suňur hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz hormatly Gurbanyňly Berdimuhammedow ulu hormat bilen söz berilýär. Mehriban adamlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, siziň beşiňiz ýaly Berkara döwletimizin bagtyrlyk döwrüne garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzda bir asallara ýan saljak beýik işler ýerine ýetirilýär. Durmuşymyzyň ähli ogurlaryna düýp özgatmalar üstünlük amala aşyrylyp ýokary sepetleri ýetirilýär. Biz Türkmenistan parahaçylyk wanaşman watany diýip bolan şeýle diýýärmiň garaşdyrylan sany 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzda olnursa döwrewap hem defhalary işe girdik. Bu ajaýyp üstünlikler, tarihi sepetler, bagtyar hem halkymyzyň amadan hem de eşit durmuşdy, hem ýaşamagyny üpşen etmek hem bilen maksatlara gönükdürlenler. Bizim başka uyup atavatamadı. Dünyanın sen atladın üsün. Öňde barjy. Döwletden hatarına çıkanmaktan, halkymyň hem ýaşaýyş durmuş derejesinde düýpli hem ýokarlandyrmaktan awaratlar. Naşonal ýurdumyzda milli aqsaýatynyň hem ösüşine uliter ýerjek. Uly dehalar ama ýygderli gorup ulanmaga berýär. Şonuň ýaly döwrewap kärhanalydyr dehalar bolsa diýýärmiň ösüşden gaq ýoly bilen barýanyň aqsaýatynyň kuwwaty hem döwleti hem öwrlýanyň aýdyň mysaly bolmadan. Netel ýakyn ahal welaýatyň gaq etrawyna ýerem dokma toplumyň işi hem giýerlendigini bilýärdiňiz. Şoň bolsa welaýatyň Babadyhan etrawyna ýyllyk önümçilik kuwwaty 5000 tonna inçe süýüne paktany gaýtadan işlemäge mümkinçilik berýän dokma toplumyň dawra ýa-da aşyp ulanmaga berýär. Bu bolsa
garaşsyzlyk eýamyna düýünden täzeden döredür. Milli maksadiýetimiziň esas hem tütünleriň birine ulan dokma senatynyň hem uly ösüşleri hem beslenýändigini ýendirerek hem aýdyň görkezýär. Ýa-da döwürde. Aqsaýyzyň iň bir girdejili pudony ulan dokma senatyny hem uly önümsül kärhanlaryň ençimesi bar. Olardan köp sanly adam iş bilen durnukly üpçünediler. Bu doktorun hem teňkan iň soňky gazananlar ornaşdyrylan täze kärhanalar iýdigler hem gurulyp işe girdiler. Hem şol kärhanalarda zähmet çekýän işgärlerin köpüsi daşy ýotturdy. Näher hem tejribesini ýokarlandyryp geldi. Munyň özi pudun döwri wabesmegini dokma mönemçiniň barka geňelmegini. Netijede bolsa milli hem haritlaryň hiliniň ýokary bolup içerki hem de dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanmagyny üpçün edýär. Nägaraşy ýurdumy durmuş ykdysadan ösürmäň hem kabul edilen döwlet hem milli maksatnamalaryna dokma senatyny ösürmek goýunça hem giň meşwerli çäreler göz öňünde tutulýar. Bu da mesela köp meşhurda mayam goýumlary gönükdirilýär. Bereketi Türkmen toprağının gymmatly baýlygy. Halkymyň onda altyna deňelen milli goňjurun ak partamyz inni dolugyny öz ýurdumyza gaýtadyn işlenip şondan ýylatyň ösen isleglerini kanaatlandyrýan. Ýokary hilli, köp görnüşli taýýar önümler öňdürler. Ekologiýa taýdan arasy bir haritler dünýä bazarlaryna hem uly islegden peýdalanýar. Netijede bir gymmatly çyýmalan taýýarlanan önümden hem bahasynä bir näçesi ýokarlanyp olar gyzyl pul hem döwletimiň köp meşhurda giýedeji ýetirýär. Milli aqsaýatymyň kuwwatyny hassa hem arttırýar. Hurmatly adamlar, edi vatandaşlar, dawara gatnaşyjylar. Häzirki döwrüň ýeri hem döwri wap kärhanlaryň biri bolan Babadyhan dokma toplumy ine 4 sany örümçilik birligini hem özünde jemleýär. Ama umumi bahası 151 milyon 800 bin Amerikan dolar onu TL'ye toplumun düğümünde yüplük, boyu, tekinçilik hem de mata fabrikleri giyeriyor. Tutyan meydanı 20 hektar olan Döwrewap kärhanada hem işleri talap olarak yolu oymoşun öýmüşük binalarından başga da iki katlı idare binası. Durly ambarlar, transformator bekedi, sohana ve yanın hopuluk defhalları bar şeyden bu yerde. İşgärler amat iş ve dinzal şertlerini öğretmek için 450 ornuk naharhane, sport meydançadı. 2 tane, 2 katlı 16 orunluk mihmanhane yerleşiyor. Yolumun iqtisadi kuvvatını arttırma, münasebetine koşuk. Bir toplumda ne dünyanın Şveysarya, Japonya, Belgiya, İtalya, Germanya ve Türkiye'li yurtların önünde varacağım kampanyaların en kamil enzamları ornaştırılıyor. Toplum yılla 300 tonna yukarı hilli yüplük, 20 milyon ine dördür metre durlu görünüşleme şu zamanla 18 milyon metre boyulan mata hem de 3 milyon 500 bin tane tayar tikinem önümlerini öndürmeye niyetlenendir. Täze kärhanlaryň önümleri içerki bazarda daşaýan ýurtlardan getirdilen haritlaryň ornuny tutmak bilen
köp meşhurda seriştirleri taşıtma hem mümkünçilik berer. Hemen şununla birlikte hem ayçım yani ölümüzden artayan tayar hem ölümleri beylik hem devletleri iyi vermeye da yani eksport etmeye hem şert dörediyor. Ama orada pudong eksport mümkünçülüğünü hem gelip kovuşan mal hem seriştirleri arttırma ol hem koşun. Bir diyorlar toplum hem işe girme. Ulan yurdumuzda 1150 tane iş ornu diyor. Bu olsa olaydaki etraflıdır hem şehirlerin ilatını hem işle üpçün etmekte. Adamların yaşayışım durmuş etten hem olunurmakta. Ul ehmete de iyidir. Bundan beylekte. Yurduma gelecek olan dokmayma senatını depkinli hem östürmeye. Onun önümsülük kuvvetini arttırmaya hem önüktürmeye koyum taslamalarını amala aşırı. Daşar yurtlardan getirilen haritadan hem orun tutyan önümler yani iri inovasyon önümsülükleri öğretmek. Belki de yani kerhanların hem durukunu toplumla teadelime koyunca işleri devam eder. Pudun madden zamanı bünyadını berkitme. Devlet adam üçindir diyen siyasetimizin uğralıp işgallarına iş ve durmuş şartlarına hem olunulmağa da ünlü verir. Olmutlu adamlar. Dediği vatandaşlar. Siz akal olayısın. Babadayhan etrafın iyi ölümsülük kârhanın bir olan şarkı zaman en kamil insanları bilen üpçün edilen teada dokma toplumun hem işe girme mazibetli tüy sürükten gut doyar. Sizin aklınızda bir can sağlığı ama salavadan selamayı bir devra kârhanadan rahmet çek işgalleri olsa parası vatanımızın hemen dokma senatı pudonu östürmek uğruna alıp veren işlerine o üstünlükleri arzu ediyor. Gahırman arka dağımıdı. Babadayhan dokma toplumunun teknologik enzamlarının halkara hil ülümlerini layık gelyenliği barada güvenamaların qoğsurlarının hakkında bir näse irdaşar yurt kampanyalarının vekilleri faal ulgam arkalı otlu çıkışlarını iberdiler. Hormatly prezidentimiz Şvitsariyanın Ritter kampanyasının enzamlar ve ulgamlar boyunca işigur toporunun yolbaşçısı Roger Albrecht'in Babadayhan dokma toplumunu bu kampanyanın imzalalarının ornaştırılarının hakkında güvanamatının qoşurlayanlığı barada çıkışını hem de qutluk sözlerini size getirmeye ruhsat vermenizi uluk hormat bilen hayiş ediyaz. Çuңur hormatlanan Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedov Babadayhan etrafına döwrap dokma toplumunun açılış davrasına gatnaşyjylar we mehmanlar. Şu bayramçılık gününe sanly ulgam arkaly size öz gutluklarymy we iň owarzularymy iýermek meniň üçin diýsem buýsandyrjydyr. Ýa-ni ýakynyna kaka etrafyna bugün bolsa Babadayhan etrafyna dokma toplumlarynyň açylmagy Türkmenistanyň dokma senatynyň ösmegine uly goşan goşar. Reiter kampaniýasy eýem 30 ýyl bäri Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy saklaýar we üstünlikli dowam edýär. Türkmenistanda öndürilen dokma önümleri hemişe ýokary hile bilen dünýä bazaryna münasip ornu eýleýär. Bugün dawarly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berilen Babadayhan etrafynyň dokma toplumuna hem ornaşdyrylan enzamlar ekologiýa taýdan arasy has adgalyny bilen çyýmaly teşkitlap önmöndürmäge mümkinçilik berýär. Bu toplumda bizim kampaniýamyzyň ýüplük saraýjy enzamlary ornaşdyryldy. Türkmenistanyň dokma toplumlaryna döwrüň talabyna laýykly tejribeli hunarmenleriň işlemegi bolsa, dünýä derejesindäki önümleri öndürmäge mümkinçilik döredýär. Bugünkü toplumyň öndürýän önümleri hem Türkmenistanyň dünýä bazarynyň ornuny has ýokary derejelere çykarjakdygyna men berkinanýaryn. Şu bayramçylyk pursatlaryna men uly şatlyk bilen Babadayhan etrafynyň dokma toplumuna ýürüýte güwanamanyň goşurlanýanyny yglan etmek bilen
dawara gatnaşçylaryň ählisiniň işlerine uly üstünlikleri arzu edýärin. Türkmenistanyň hormatly prezidentine biziň kampaniýamyzyň üstünlikli işleme üçin döredýän mümkinçilikleri üçin çoňur minnetdarlygymyzy bildirýäris. Hormatly janap prezidenti Berkcan sağlyk işlerine üstünlük Türkmen halkyna bolsa güllä ösüşi arzu edýärin. Köp sağ olun. Thank you. Hormatly prezidentimiz, Şwitsariýanyň Ritter kampaniýasynyň enjamlar we ulgamlar boýunça işigur toporunyň ýolbaşçysy Roger Albrecht'in Bawadyhan dokma toplumuna bu kampaniýanyň enjamlarynyň ornaşdyrylynyň hakynda guwanamatynyň gowşurylynyň baradaky çykyşyny we gutluk sözlerini size ýetirmäge ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Good morning from sunny Brussels. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti we dawara gatnaşçylar. Sizin ähliňizi Brüssel şäherininden mähirli salamlamak isleýärin. Biziň kampaniýamyz Türkmenistan bilen uzak möhletli, iki taraplyň bähbetli hyzmatdaşlygy alyp barýar. Kanal kampaniýasy Döwrewap dokma karhanalary üçin 2014-nji ýylda Türkmenistanyň dokma toplumlary üçin 276 sany mata dokyan enjamlary getirip ornaşdyrdy. 2021-nji ýylda bolsa Kaqy etrawynaky Döwrewap täze dokma toplum üçin 100 sany we Bawadyhan etrawynaky dokma toplum üçin 110 sany önüm önerji enjamlary ornaşdyrdy. Biziň kampaniýamyzyň Türkmenistanyň dokma toplumlary üçin uğradýan enjamlary has ýokary hilli önümleri öndürmäge niýetlenendir. Şeýlehem bu enjamlar çymaly teşkitlama uly mümkinçilikleri berýär. Türkmenistanyň Bawadyhanlary tarapyndan öndürilen ak pakta ýokary hileye bolup durýar. Bu enjamlarda gaýtadan işleniljek paktanyň hil tarapdan ýokary bahaýa boljakdygyny inandyrmak isleýärin. Bu ýerde öndürilen önümleriň dünýä wagtlaryna isler bildirilen harit boljakdygyna kepil geçýäris. Türkmenistanyň dokma senaty ministrligi bilen hyzmatdaşlyk etmek biziň üçin uly hormat bolup durýar. Türkmenistanyň ykdysady ösüşlerini, biziň enjamlarymyzyň giňden ullanylýanlygyna buýsunjygymyzyň çägi ýokdur. Men şuňky bayramçylyk münasibetli siziň ähliňizi tüýsürekden gutlaýaryn. Size Brüssel şäherinden Kanal kampaniýasynyň adyndan Güllä şwaradaky iň gowy arzuwlarymı berýärin. Hormatly prezidentimiz, häzir Albert Q.A. halkara tehnik gözegçilik we guwalandyrys kampaniýasynyň daşary ýurt boýunça dolandyrjysy Begüm Adakanyň sany ulgam arkaly iberen çykyşyny size ýetirmäge ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Sizin aly hedretleriniz Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Hanymlar we jenaplar, Ahal vilayatynyň Bawadyhan etrawynaky açylyp ulanylmaga berilýän Döwrewap dokma toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşmak meniň üçin uly hormat. Ykdysat taýdan belin ötüşleri eýe bolan garaşdyrlyk ýyllar içinde Türkmenistanyň çägini onlarça Döwrewap dünýä ölüňlerine laýyk gelýän dokma toplumlary açylyp ulanylmaga berildi. Gurulup berilýän dokma toplumlarda dünýäniň öňde barjy kampaniýalarynyň enjamlary ornaşdyrylan. Döwrewap enjamlaryň ornaşdyrylmagy bilen bir hatarda Türkmenistanyň dokma senaty ministrligi tarapyndan önümlüň ekologik taýdan arasy ýokary hilli bolmagyna aýratyn hem ünferliýär. Bularyň ählisi dokma toplumyny ykdysady ösüşe eýe bolmak bilen bir hatarda ähli öndürilýän önümler daşky gurşaga ziýan getirmeden müşteriliň islegini hem kanagatlandyrýar. Alınıp barılýan uly işleň netijesinde Türkmenistanyň dokma senaty dünýä ýüzünde ikrar edildi. Bugün maňa bu täze açylan Bawadyhan dokma toplumyny ISO 10002, ISO 14001, ISO 45001, ISO 9001, SA 8000 guwanamalaryny uly hormat bilen gowşurmak bagty netip etdi. Men bu dokma toplumyny işlerini üstünlük, geljekde uly ösüşleri arzu edýän Türkmen halkyna bolsa bagytly durmuş we üstünlükleri hemde ösüş arzu edýän. Sag bolun. Gahrman arkadagymyz. Germaniýanyň Hohenstein Tekstil Barlyk Institutyny guwalandyrys bölüminiň inженери Ursula Seybit'in sany ulgam arkaly iberen çykyşyny size ýetirmäge ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Eure Exzellenz, sehr geehrter Präsident Türkmenistan. Sizin aly hedretiniz
hormatly Türkmenistanyň prezidenti, hanymlar we jenaplar, Ahal vilayatynyň Babadaykan etrawyna täze dokma toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşmak meniň üçin ul hormat. Siziň aly hedretiňiz, hormatly Türkmenistanyň prezidenti, hanymlar we jenaplar, Ahal vilayatynyň Babadaykan etrawyna täze dokma toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşmak meniň üçin ul hormat. Garaşdyrlyk ýyllaryň dowamyny ykdysady üstünlikler gazanyldy. Dokma senagatyna dürli görnüşli önümleri öndürýän bir näçe fabrikler we toplumlar gurulyp ulanylmagy berildi. Bu toplumlar bolsa öňdewarjy dünýä belli kampaniýalaryň döwrewap ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen üpçünedildi. Dokma senagatyna iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen birlikde Türkmenistanyň dokma senagaty ministrligi önümleriň hilini we daşky gurşawyň howpsuzlygy talaplaryna laýyklygyny ýokarlandyrmaga uly üns berýär. Babadaykan dokma toplumy Germaniýanyň Manfortis kompaniýasynyň sertifikaty we guramalaryň ISO 9001 hil dolandyryş ulgamynyň şahadatnamasy, SA 8000 sosial jogapkärçiligi dolandyryş ulgamynyň şahadatnamasy, şeýle hem Ecotex standart şahadatnamasy bilen syýlandy. Bu bolsa toplumyň hakykatdan hem daşky gurşawy howpsuzlygynyň hemde önümleriniň dünýä standartlaryna gawat gelýänliginiň aýdyn subutnamasy bolup durýar. Türkmenistanyň dokma senagaty uzak ýyllaryň dowamyna ýokary hilli önümleri öndürip halkara derejesinde iqrar edildi we ISO 9001, ISO 14001, OXAS 18001 şahadatnamalar bilen syýlandy. Bugün hem Babadaykan dokma toplumyny Ecotex standart şahadatnamasyny goşdurmak isleýän we geljekde üstünlikli ösüş arzu edýän. Türkmenistana ajaýyp geljekde uly üstünlikli ýyllary we Türkmenistan halkyna parakatçylyk, awadançylyk we ýurdun gülläp esmegini arzu edýän. Sag bolun. Hormatly prezidentimiz, şeýlekim şu açylış dawrat münasibetli Germaniýanyň Monfors kompaniýasynyň Babadaykan dokma toplumunda bu kompaniýanyň döwrewap enjamlaryny ornaşdyrylanyň hakyndaky guwanamasyny iýerendigini size ul hormat bilen habar berýär. Şuňur hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz, şu gün siziň ak pata bermeňizde Babadaykan dokma toplumynyň açylış dawraty münasibetli sizi hemde dawara gatnaşyjylary ýene bir gedek tüy sürekden mutluýar. Size berk jan sağlyk, uzak ömür alyp barýan il ýurt bäkbetli işleriňizde hemişe uly üstünlikleri arzu edýär. Gahrman arka dağımı. Soňra döwlet başlanmaly täze toplumyň milli ykdysadyetiniň kuwatlanmagynda, oň eksport mümkinçilikleriniň artmagynda möhüm orna eýeljekdigini, täze taryhy eýamda ýerine ýetirilýän işleň asyrlara barabar ähmiýetiniň bardygyny belledi we durmuşa geçirilýän özgörtmeleri munasip derejede beýan etmegiň wajypdygyna ünsjekdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly täze toplumyň gurulşygyny ýerli gurulşçylar amal asyrdy. Türkmen gurulşçylarynyň giňmeşwerli we halkara ähmiýetli taslamalaryň ýerine ýetirilmegine ören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasy çemeleşýänliklerini belläp, burada alınıp barlayan işleň halkymyz üçin uly buýsançdygyny aýtdy. Şoň bilen baglykda amal asyrylýan giňmeşwerli özgörtmeleň dünýäde deň taýy bolmadyk öýrümçilik kuwatlyklarynyň, şol sanyna täze dokma toplumynyň halkymyz üçin şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygyny hormatyna munasip sowgatdygyny belläp, hormatly prezidentimiz Edermen daýhanlaryň ihlasy zähmeti bilen ösdürip ýetirilen pagtanyň gymmatly çiýmaly we dünýä ähmiýetli harytlary öwrülýändigini belledi. We bu gurda alınıp barlayan işleň many mazmunyny açyk görkezmek barada anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz dawara gatnaşyjylara uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz dokma toplumynyň baş giýerligine bardy. Bu ýerde döwlet başlanmaly ýygnanynyň şowgunly el sarpışmalary atynda toý bagyny kesi. Hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda 5000 tonna inçe tüýümli pagtany gaýtadan işlemäge niýetlenen ýer-senagat toplumy ýylda 3300 tonna ýüplük, 20 million ýene metr mata, şol sanyna 18 million ýene metr boýalan mata, şeýlede 3,5 million sany taýar tekin önümlerini öndürer. Özüniň tehnik hemde tehnologik üpçünçiligi, şoň ýalym bu ýerde oturdulan awtomatlaşdyrylan täze önümçilik ulgamy netijesinde Ahal welaýatyny iň döwrewap dokma kärhanalarynyň birine urular. Hormatly prezidentimiz ilki bilen ýüplük fabrikine bardy.
Döwlet başdanmaly kärhanaň esasy önümçülüklerini paýta tüýmünden ýüplügi taýýarlamaň tapgyrlaryny tinledi. Hünärmenler döwlet başdanmaly oturdulan enzamlaryň tehnik aýratynlyklary hemde artykmaçlyklary bilen tanıştyrdylar. Bu ýerde Şwitsariýanyň hemde Ýaponiýanyň kompaniýalarynyň ören täşitli hemde ýokary öndürjülükli iň täze enzamlar oturdyldy. Ekologiýa taýdan howpsuz tehnologiýalar tebigy teristleri täşitlemagy hemde önümçülük kanunlaryny adatmaga ýardam eder. Kärhanada ýylda 5000 tonna inse tüýümli paýtany gaýtadan islemek, 3300 tonna ýokary hilli kompakt peň ýakdymly ýüplügi öldürmek hemde garysyk ýüplük çykarmak üçin mümkinçilikler döredildi. Ýüplügiň bu görünüşi erkek adamlaryň köýneklerini, ýokary hilli trikotaj önümlerini, ýorgan düşek taşlaryny we joraby önümlerini öndürmekde ulanyp bilinär. Enzamyň kömegi arkaly ýüplügiň çeýeligi, oň berkligi, paýta tüýüminiň ýogynlygy, uzunlygy we beýleki görkezleri anyklanýar hemde degişli netijeler alınýar. Ýokary takyk enzam diňe bir fabrika gelip goşýan paýta tüýümine doly feljerme hem baka bermän. Eýdem mundan beýlägem ulanylmagyny gödeginde tutmak bilen öndürilýän ýüplügiň hiline de baka bermäge. Önüm öndürmegiň amala asyrlayan mösörlerini düýpli feljermäge de mümkinçilik berýär. Mundan başga da önümhanada çykarylýan önümiň daşky görünüşlerini gowlanyrmak üçin ýürüýte çyýglanyrjy ulgam işleýär. Döwlet başdanmaly bu ýerde işleýän hünärmenliň iş durmuş şertleri, olaň el alan hünärleri we bu bölümiň enzamlaşdyryş aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Milli liderimiz önümçülük bölümlerini zähmetin gurulşy bilen baglanyşykly meseleler barada aýdyp, işgärliň saglygy üçin howpsuzlyk talaplaryň berk-berja edilmegini, olarda netijeli zähmet üçin oňyn şertleň döredilmeginiň wajypdygyna ünsükdi. Hünärmenler netijeli işlemek, häzirki zaman talaplaryna we hil görkezlerine laýyk gelýän önümleri öndürmek, din zalma uğruna bu ýerde ähli zerur şertleň hemde mümkinçilikleň döredilen üçin milli liderimize hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Soňra milli liderimiz dokma fabrikasyna bardy. Bu ýerde soňky tehnologiýalaryň esasynda işleýän innowasion enzamlar oturdulandyr. Olaň kömegi bilen süýümiň ýüplügiň häsiýetli aýratynlyklar kesgitlenýär. Öndürilýän önüm bolsa halkara ölümlerine dolu laýyk gelip matalaň berkligini, olaň ekologiýa taýdan arasalygyny üpçün edýär. Dokma örümçülüğünün hünärmeni döwlet başdanmaly kärhanaň Belgiýanyň Picanol kompaniýasynyň innowasion enzamlary bilen üpçün edilendigini habar berdi. Ol ýylda ýokary hilli dürli matalaň 20 million ýeni dördülmetrini öndürmäge mümkinçilik berýär. Bu ýerde öndürilýän matalar renk öňsünleriniň köptürlüligi, esasy zat bolsa ekologiýa taýdan arasalygy bilen tapawutlanýar. Toplumyň önümleriniň ýokary halkara ölümlerine laýyk gelmegi ýurdumyzyň dokma puwdagynyň kärhanalaryna bildirilýän häzirki zaman talaplarynyň berk-berja edilýändigine şaýatlyk edýär. Ýergelende matalaň türkmen topragyna öndürilen inçe tüýümli paýtany fenagat taýdan gaýtadan işlemegiň netijesinde çykarylýandygyny aýtmak gerek. Dünýäň ýeri önüm öndürjüleriniň häzirki zaman enzamlarynyň ulanylmagy olaň ýokary hil derejesine eýe bolmagyna getirýär. Bu ýerde de döwlet başdanmaly hünärmen bilen söhbetdeş bolup, türkmen eliniň zähmeti aýratyn gadyr goýýandygyny, häzirki döwürde işim usullarynyň kämilleşendigini, oňa döwrewap tehnologiýalaryň ornaşdyrylýandygyny belledi. Hünärmen bu ýerde döredilen mümkinçilikler barada aýdyp, özüniň işden boş wagtlary el işleri bilen meşgullanýandygyny görüňberdi we netijeli işlemek, din zalma uğruna üpsün edilen şertler üçin milli liderimize hoşarlyk sözlerini aýtdy. Belenisi ali dokma toplumyny paýta tüýümini gaýtadan işlemekden başlap ahyrky önümi öndürmäge senli ähli tehnologik tapgyrlaryny guramak gödeginde tutuldy. Toplum egirme, dokma, boyag we tikin fabrikaklaryny özüne jemleýär. Bu milli iqtisadiýetimizi ösdürmegiň, puwdagy giň mösörlerde diversifikasiýalaşdyrmaga, sebitleri fenagat taýdan ösdürmäge, ýerlerdäki tebigy terişdeleri dolu ulanmaga gönükdirilen strategiýasyny durmuşa geçirmekde nowatdaky möhüm ädimdir. Hormatly prezidentimiz dürli renkli matalaň bir näçe görünüşlerini finlap, olaň hili hemde boýaglarynyň durumlylygy bilen gyzyklandy. Döwlet başdanmaly boýag bölümine zähmet çekýän hünärmenliň biri bilen söhbetdeş boldy. Men dokma toplumynyň boyama timarlyma fabrikasynyň hünärmeni oglaman daňlyba Mähriban arkadamyz gurdurup beren dünýäliňlerine gawat gelýän döwrewap dokma toplumyňyz hemde biz ýaşlara täze iş ornlary döredip bereniňiz üçin ýaş hünärmenleriň adyndan tüýsürekden sag bolsunlarymyzy kabul etmeňizi sizden ulu hormatly haýyş edýäris. Mähriban arkadamyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il wagtly ýurt ähmiýetli alyp barýan döwletli işleriňiz elmydama rawaçlyklara we sensin Mähriban arkadamyz. Milli liderimiz hünärmenlere üstünlükleri arzu edip, boyag fabrikasynyň iş usuly, bu ýerde oturdulan enzamlaryň aýratynlyklary bilen jekmejek tanışdy. Hormatly prezidentimiz ulanylýan renkliň durnuklylyk derejesini ýokarlandyrmak, olaň görünüşlerini artdyrmak hemde häzirki zaman usullaryny we milli däpleri ustaşdyryp, renkleri işläp taýýarlamak bilen baglanyşykly meselelere jogapkärlik we ilmi esasda çemberleşmegiň wajypdygyny belledi.
Häzirki zaman ýürüýte usullarynyň ulanylmagy renkliň berkligini, öňgün şöhlelerini, durnuklylygini ýokarlandyr ýa. Ýürüýteleşdirilen enzamlaryň köp sanly önümliň uzak möhletliligini, ýumşaklygyny hem az ýygyrdatmagyny üpçün edýär. Renkleri garmak bellenen tertibe laýyklykda ýürüýte enzamlarda amala asyrlýar. Boýak bölümine taýar mata önümleri uly top edilip ýygnalýar hemde tikin bölümine guradylýar. Döwlet başdanmagy taýar önümleň gaplanyşynyň hili hemde bellenen ölçekler boýunça dürli önümleri taýarlamak enzamlarda zerur tikinçilik işleriniň ýerine ýetirisi bilen gyzyklandy. Soňra döwlet başdanmagy toplumyň tikin fabrikasynyň binasyna bardy. Hemde bu ýerde dünýä belli taýar önüme öndürjü kompaniýalar tarapyndan oturdulan enzamlar we önümçilik tapgyry bilen gyzyklandy. Önümhana hünärmenleriniň habar berişi ýaly bu ýerde ýylda taýar tikin önümleriniň 3 milyon 500 000 çykarlýar. Tikin ölümindäki sütünler ekranlary öwrülip olarda toplumda ýerine ýetirilýän işleriň ulgamy önümlen görünüşleri görkezilýär. Tikin fabrikasynyň düzüminde modellerleme bölüm bar. Ol ýerde ýaş gyzlar kompýuterlerde degişli renkleri taýlap özleriniň dörejilik zehinine hemde milli çeperçilik mektebiniň däplerine laýyklykda keşpleri hemde şekiller döredýärler. Taýarlanan matalar ýürüýte ünüňler esasynda ýerine ýetirilip, ol mataň uzunlygyny, iňini, biçimleň arasyndaky galynlyk möçörlerini kesgitleýär. Bu ýerde mata esasy çiğmal, sapaklary hemde ünüňlere we beýlekleri garşan ýançykdyjylar. Gaplamagyň görnüşi we gaplar baradaky ähli zerur maglumatlar jemlenýär. Bölümiň synag önümhanasynda enzamlaryň görnüşleri boýunça sarp edilýän ýüplük hemde önüm öndürmäge sarp edilýän wagt hasaplanýar. Şeýle-de bu ýerde awtomatlaşdyrylan biçik bölüm bar. Ýürüýteleşdirilen enzamlar önümi tikmegiň tehnologiýa ýygyderligine laýyklykda ýerleşdirilipdir. Ähli önümçilik tehnologiýasy toplamak hemde gaplamak bölümini tamamlanýar. Bu ýerde hormatly prezidentimize çal tereket edýän enzamyň taýar önümi ilki polietilen gaplaýşy, soň bolsa buýurjyň islegine laýyklykda ýürüýte gaplara ýerleşdirilýär görkezildi. Hünärmen milli liderimize tüýsürekden hoşalyk sözlerini beýan edip, kärhanada netijeli işlemek hemde häzirki zaman talaplaryna hemde hil görkezjilerine laýyk gelýän önümleri öndürmek üçin zähmet we durmuş şertlerini döredilen barada gurrun berdi. Kärhanada önümçilik öňde barjy ekologiýa taýdan arasy tehnologiýalary esaslananlar. Häzirki wagtda ol ýurdumyzda gurulýan ähli senagat kärhanalaryna bildirilýän baş talapdyr. Paýta söými gaýtadan işlenenden soň galýan galyny süzgüçler arkaly arasalanýar. Avtomatik ulgamlar kärhanaň işgärleriniň oňoýly zähmet şertlerini üpçün edýär. Toplumyň şäherinde işlerler üçin niýetlenen idara binasy, öňde barjy enzamlar we ýürüýte mümkinçilikler bilen üpçün edilen döwrewap naharhana işgärleriň hyzmatynda. Ýagty oňoýly şertlendirilen otoglar häzirki zaman mebelleri hemde durmuş tehnikalary bilen doly üpçün edilenler. Soňra hormatly prezidentimiz ýürüýte bellenen ýerde ýaýwanlanyrylan fergeni synlady. Onu dokma pudogynyň kärhanalaryny şol sanly täze toplumyň taýar önümleriniň giň görünüşleri ýerleşdirilipdir. Ekologiýa taýdan arasda ýüplükden taýarlanan çağalar, erkek adamlar hemde zinanlar üçin eşikler, ýorgun nüşeklashları, joraplandyrly görünüşleri we beýlek önümler, sport libaslary, ýurdumyzyň dokma pudogynyň milli liderimiziň taýhy tagallalaryny tezetinde täze ösüş derejesine çykanlygyny aýdym görkezýär. Bu ýerde soňky ýyllarda meşgurluga eýe bolan milli önüm öndürjilen haritlaryny görmek boldy. Olun hatarına Göktepeň dokma toplumynyň galan nişanly, Türkmenbaşy jins toplumynyň bedeň nişanly önümleri, Gypçak dokma toplumynyň bürgüt nişanly sport eşikleri, şeýle-de Maryň ýeňiş fabrikasynyň önümleri we beýlekleri bar. Bu özi häzirki döwürde ýurdumyzyň dokma senagatynyň innowasiýon usullary işin ulanmak arkaly ösüşiň täze belentlikleri çykandygyny aňladýar. Döwlet başdanmagy ýurdumyzyň dokma senagat pudogynyň ähli kärhanalarynyň we täze toplumlarynyň häzirki zamanyň ösün talaplaryna we alymyň iň soňky gazananlaryna laýyk derejede enzamlaşdyrylyp, olar milli ykdysadyýetimiziň mundan beýlägen putolanmagyna munasyp goşun goşýanlyklaryny kanagatlanma bilen belledi. Ýurdumyzyň harit öndürjileriniň hödürleýän döwrewap eşikleriniň göze aýratyn gelýärligini bellemek gerek. Häzirki zaman ýörelgeleri özünde milli öňüşleri hemde ýokary amatlygy sadyşyk jemleýär. Ýurdumyzyň dokma toplumlaryna öndürilýän ulular we çağalar üçin niýetlenen sport libaslaryny ýyly eşiklerdäki hemde köýneklerdäki milli nişanlar günnelik giýilýän eşiklere öz bolşly bedeg berýär. Döwlet başdanmagy sergide görkezilýän önümleri synlap, olaň berkligi, amatlylyk derejesi hemde taýarlanyş aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Her wagtda ýurdumyzda ekologiýa taýdan arasda çiğmalan öndürilýän önümleriň möçörlerini artdyrmagy, şol uratyň özünde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümçiligiň kuwatlyklaryny ýokarlandyrmagy aýratyn üns bermek häzirki döwrüň möhüm talabydyr diýip milli liderimiz belledi we bu wagtda degişli ýol başçylary anyk tawsyryklar berdi.
Ekologiya taýdan arasy paxtadan we ýurdumyzda öndürilýän ýüpekden dokulýan matalar taýarlanýan lawaslar ýokary ýakymlylyk derejesi bilen bir hatarda olar berkli we renkleriniň saýlaşygy bilen tapawdanýar. Milli liderimiz bordo alınıp barlayan işleň netijeli dowam etdirilmegini, milli iqtisadiýetimiziň ähli pudaklaryny täzeçil usullary, sanly ulgamy işleň ornaşdyrmak we bu ugur boýunça degişli hünärmenler taýarlamak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, degişli ýol başlary bir näçe görkezmeler berdi. Sonra döwlet başdanymyz hormatly mihmanlaryň kitabyna ýadygärlik ýazgaldyrdy. Bu ýerde ýurdumyzda gaýtadan işleýän senatyň ösürmegi oruna ýedigleri tagalla edýän hormatly prezidentimize çuňur hoşallygyny şany hökmünde dokma senat pudagynyň ähli işgärleriniň adyndan ajaýyp halsy ogat gowşurly. Salam mehriban arkadaşlar. Bereketli Bawadahan etrafına hoş geldiniz. Şağa adamlaryň mübarek bolsun gahrman arkadaşlar, mehriban arkadaşlar. Çeperelli halçy gelin gıylamydyň sünnälep dokan ülkemiziň baýlyklary atly guşlugöli haliniň ýüzünde Türkmen satçagynyň we harman gawunlaryň hemde hasyl meýdanlaryň dokma önümleriň şekilleri ýerleşdirilip ustatlyk bilen tarjy goýunyň ýöňünden çitilip dokalan şu ajaýyp halini ýurdumyzyň dokmaçylarynyň adyndan kabul etmeňizi sizden ul hormat bilen haýyş etýäris mehriban arkadaşlar. Mehriban arkadaşlar, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, bilen taşyňyz aman bolsun gahrman arkadaşlar. Sonra döwlet başdanymyzy täze dokma toplumyny täze awtobusyň ýeňil hemde ýük awtologlaryň asarlaryny gowşurdy. Toplumyň işgärleri hormatly prezidentimize işlemek üçin ähli şertler döredilen döwrewap dokma toplumynyň işe giridilmegi münasibetli çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Dawaralar tamamlanan soň hormatly prezidentimiz ýygnanlar bilen mähirli hoşlaşyp Aşgabatda ugrady. Murat Salamdan döwlet başdanymyzyň diksory paýtagtymyzyň halkara howa meniline gelip kondy. Garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy münasibetli açylyp ulunmaga berilýän detgalar ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmakda aýratyn uly ähmiýet eýdir. Enewrsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşedýäs onuň şeýle diýilýär. Onun Al-Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, size hemem Türkmenistanyň hökümetine şu ýylyň awgustyny we sentýabryny Awganstanyň raýatlary çykarmak işi wagtyna beren kömegiňiz hemem hyzmatdaşlygyňyz üçin hoşallyk bildirýän. Biz siziň üstsäşir uçuşy hemem ýanyç goýmagy öz wagtyna dessin ruhsat bermekdäki kömegiňizi şuň ýalym ýolagçylary barmaly ýerlerini ekitmekdäki ýardamyňyza ýokary baha berýäs. Türkmenistanyň hemem Birleşen Ştatlaryň arasyndaky iki taraplyň gatnaşyklary wajypdyr. Hemem men onuň ýyldan-ýyla putulanyrylýanynyň şaýady bolýanyny şahatdyryn. Sebäbi biz howa, sebit howpsuzlygy, adam hukuky we ykdysady mümkinçilikler ulgamlaryny tagallalarymyzy gollamak üçin bilelikde işleýäs. Birleşen Ştatlar uzalky ýaly Türkmenistanyň öz başdaklygyny, garaşsyzlygyny hemem çäktäden bitewligini puto gollaýar. Hormatlamak bilen Joseph Biden, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň taýlyplary Polşa Respublikasynyň Sileziýa Universiteti tarapyndan geçirilen halkara matematika internet olimpiadasyna üstünlükle çykyş edip ýokary netije gazandylar.
Halkara Matematika Internet Olimpiyadati, Bangladesh Respublikati, Polsha, Çexiya, Rusiya Federasyati, Indoneziya, Türkmenistan ýaly bir näçe döwletden 50 sany ýokary okuw mekdebiniň toparlaryna wekilçilik eden 300-den urak talibin gatnaşmagyny geçirildi. Bu halkara ders fätleşigine ýurdumyzdan Magtumul adynaky türkmen döwlet, halkara insanperwer ilimleri we ötüş, Oğuzhan adynaky inżinier tehnologiýalar universitetleriniň, Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary, Türkmen döwlet binägärlik guruluşy, Seyitnazar Teyda adynaky türkmen döwlet muallimçilik, türkmen owakyjylyk, Türkmenistanyň döwlet energetika, Türkmenistanyň inżinier tehnik we ulag kommunikasiýalar institutlarynyň taliplerinden düzülen toparlar gatnaşdy. Bu halkara matematika internet olimpiyadasında taliplerimiz bayraklı orundan 53-sini, yani 13-ti 1-nji oruna, 17-ti 2-nji oruna, 23-ti 3-nji oruna, şeýle-de 10 sany höwetlendirji bayraklara münasip bollar. Şeýle ýokary derejede geçen halkara bilim mätleşigine taliplerimizin gazanan bu ajaýyp üstünligi hormatlar qadamyzyň yglan eden, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ilim bilim fiýatatynyň hata dawralanýanyny we oň halkara derejede çykýanyny ýene-de bir gezek aýdyň suwd edýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuny 17-nji noýabrda saat 20-den 18-nji noýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Hamal Mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetini ýetgäp duran bulutly howawul güne ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus maýl gündüzüne 8-13 gradus maýl bolar. Ahal vilayetine azken bulutly howawul güne ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus etýän maýl gündüzüne 6-11 gradus maýl bolar. Mara vilayetine azken bulutly howawul güne ordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 5-10 gradus maýl bolar. Leva vilayetine azken bulutly howawul güne ordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 4-9 gradus maýl bolar. Daşul vilayetine azken bulutly howawul güne ordan telesekundda 6-17 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne 2-7 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulutly howawul güne ordan telesekundda 8-10 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1-3 gradus sowuk, gündüzüne 8-10 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 18-ine magnetik hadisasynyň boşluk täsirli bolmagyna garaşylýar. Ededi vatandaşlar, göz paslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, paslan aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadydan 6 oturum artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip bileýjek oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýäs. Mehriban ýeşler, bulary berk berje etseňiz, ýylyň eslenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ekli wagtlarda ötüşleri wetlenýär. Ekli ötüşlüň özününde bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.